Täsir galdyran täze gün. Awtory Keyik Umarova. Bu mundan 10 ýyl ozal. 2015-nji ýylyň ýanwar aýynyň ilkinji güni bolup geçen waka. Ol gün sınıpdaşymyz Dolanaýyň doglan günüdi. Dolanay täze ýyl gijesiniň ýyly ýany hemmämizi bir taçagyň başyna jemläp ýaş toýun berledi. Wagt diýeniň beýle çalt geçäýişini. Orta mektebi tamamlanymyzy 40 ýyl bolaýypdyr. Sınıpdaşlarymyň arasyndan 10 ýyllap görüşmedigim bar eken. Şonuň üçin Dolanaýyň ýaş toýunyň dowam edýändigine garamazdan olaryň hersini asyrynlyk bilen synladym. Bolsa-da ýyllar köpüýmede kän bir täsir etmendir. Bu megerim durmuşyň gowlugyndandyr diýärin. Biziň diýdarlaşmagymyza sebäp bolan Dolanaýdan başlap sınıpdaşlarymyň ählisini synçy nazarymdan geçirdim. Dolanay, Dolan ay. Onuň adyny bilip takypdyrlar. 10-njy sınıp tamamlan wagtymyz ol uzyn boýly, ak ýüzli, mawy gözli gyzdy. Tüz täze ýylda dogan täze aýa meňzeşdi. Häzirim şol owadanlygyny saklapdyr. Egnine giýen ýaşyl renkli ýüpek köýnegi öýüň töründe bedelen täze ýyl arçasy bilen sazlaşyp oňa şeýle bir gelişipdir. Gözden dilden goruzyn diýdirýär. Adamçylygam gyzyl ýaly. Ulu bolsun, kiçi bolsun, janym diýmän ýüzlenmez. Şonuň üçin öýde de, goňşy golam arasynda da Dolanaýyň hormat sylagy uly. Onuň gapdalynda oturan Maral. Maral meniň partadaşym hem ýakyn jogram. Aramyzdan gyl geçmeýän jogara bolsagam, mene içimde sır saklaman aýdyrdym. Ol welin hiç sır bermezdi. Hatta sınıpdaşymyz Begmirada durmuşa çykýandan il hatary eşidip galdym. Begmirat neresäniň ömrü gysga eken. Näsaglap 40 ýaşada yetmän 4 çülpe çağany Maralyň üstüne atdy-da älimden ötdi. Elbetde bu ajaýrylyk Marala täsir edipdir. Horlanypdyr. Gözleri gussaly. Yekelli bolup çağalaryny ilmli bilimli etmek, il hataryna goşmak aňsat bolan däldir elbetde. Bu Züleyha, pet boýly, horja zenan. Tans etmäge diýseň ökde. Mektep ýyllarynda köplenç hindi tansyny ýerine getirerdi. Hindi gyzlarynyň geýýän ýüriti eşigem bardy. Onuň bu wagtam gep gürrüň bilenim işi ýok. Tans sazy çalynsa, hiç kime oturtmajak bolup başagay. Onuň gapdalynda oturanlar mektep jogralary Jumagül bilen Ýazgül. Olar 3 jogra bolup mydama bile gederdiler. Jumagül surat çekmäge ökdedi. Tebigaty, esasan hem owadan bägülleriň suratyny çekerdi. Ol surat çekmäge hasym ökdeläpdir. Dolanaýyň doglan gününi onuň mektep ýyllaryndaky keşfini surata çekip sowat getiripdir. Ýazgül okuwy ökdedi. Ol mugallimçilik mektebini tamamlap çağlar wagtynda işleýär. Nurjahan bize A harpyny öwreden Agabek mugallimin gyýdy. Ol hemişe diňe özüne üns berilmegini islerdi. Hemme zatda birinji bolasy gelerdi. Ýöne Agabek mugallim diýseň adalatlydy. Göwüne yaramasa, gyýdy bolsa da aýap durmazdy. 3-nji sınıpda okaýan wagtymyz bir gedek şeýle boldy. Beden terbiýe tapagynda daşarda pök oýnaýardyk. Nurjahan sınıpda nowatçydy. Beden terbiýe iň soňky tapak bolan soň, soňra biz öýle üýmize dagaşdyk. Ertesi gün mugallimin tapagy girerini mehettel. Alma atly sınıpdaşymyz ýerinden turup, "Mugallim, düýün meniň sumkamdan 20 teňäň alypdyrlar" diýdi. Şonda Nurjahan ady tutulmasa da laňa ýerinden galdy, "Mene alamok" diýdi. Muňa hemmämiz gyzyl gyran gülüşdik. Mugallim welin gaharlandy. Onda da sır bildirmän, "Otur. Seniň adyň tutýan barmy?" diýdi. Ökdüm mugallim gyýdy-da. Ol häzirim özüni diňletmek başarýar. 55 ýaşamak üçin näme etmeli diýen sowaly orta atyp, hemmämiziň ünsümizi özüne çekdi. Bu sowala durmuşyň gowy bolmaly, oňat ýaşamaly, işlemeli, dynja almaly diýip herimiz bir hilik jogap berdik. Ýöne hiç haýsymyzyň jogabymyz dogry çykmady. Eşidip otursak, 55 ýaşamak üçin ilki
54 ýaşamaly eken. Oglanlarym öňküsi ýaly. Eýäniňe şol bir bolşy. Ýöne gaty ýuwaşapdyr. Bizi gyzyl gyran ügülüşdirip ýören öňkü eýeden nam nyşany ýok. Sapak geçýän wagty mugallim tahta ýüzüni öwürdigi, ol hökman bir gülkünç hereketini ederdi. Pınk bolup başlanmady, mugallim bize tarap ýüzüni öwürerim welin, eýe hiç saat bolmadyk ýaly gara çany bilen sapakdyň läp oturandyr. Bir gülüp başlasak, aňsat saklanyp bilmeýän maraly kimedem gep eýesi bolup galardyk. Bir gezek fizika sapagynda eýäniň oýunyna gülenimiz üçin juma geldi mugallim maraly kimedi 45 minutlap dik ayak goýupdy. Hany şol öňkü döwrüň bigam eýesi. Toý bilenim, sınıptaşlary bilenim işi ýok. Gürläni ogam, güleni ogam. Hamana bizden aýry bir ýerde ýeki özi oturan ýaly. Ýydy işde-de arasy suwly gabyň galaý gapagyny alyp demir çemçäniň uçy bilen onuň gyralaryny tyrkyldyp urdy oturdy. Jummy şol öňkü arkaýynlygy bilen gürläp 1 minutda aýtjak gepini 10 minuta çekip otyr. Gaharymyz getiren wagty biz oňa mele malky diýerdik. Ejesi mele daýda dolmuş aýaldy. Mykyl edip ýörärdi. Mektebiň edil alkymynda ýaşansaňlar biz ol daýdany köp görürdik. Bir gezek biz jumma mele malky diýip gaçdyk. Onuň ýydymyzdan atan kesegi maralyň topagyna degdi. Biz mele daýdanyň ýanyna baryp arz etdik. Olar kaýyn gürläp, ol näme üçin beýtdik diýdi. Biz oňa mele malky diýip gaçdyk diýdik. Olmazsa ýylgyrdy-da, ýoksamam. Ejesine aýdylmaly gepi ogluny diýseňiz kowalar-da. Özüm gürleşerim diýip galy. Şol wagt mele daýdanyň göwüne degýändigimize aklymyz ýetmese näme? Ýakymly ýatlamalara gark bolup oturşymy Aýaz babanyň gelip girennem aňmandyryn. Ol öýüň içini alaýad etdi. Elindäki ullokan goşgaltasyny täzil arçasynyň aşagynda goýup, ilki bilen dolan aýy ullokan gül çemenini gowşurdy. Soňra biziň hemmämizi gutlap, täzil sowgatlaryny paýlady. Biz onu sesinden tanadyk. Nemetjan mektep ýyllary agdyndan bir söz alyp bolmaýan ýuwaş oglandy. Bu wagt onuň gürläýişini, halk nakyllaryny getirip, goşgy setirleri bilen gutluk sözlerini aýdýa welin hayran galaýmaly. Wagta salym ýok diýileni. Bigam çağalygymyň, bagtly ýaşlygymyň şaýatlary bolan edi sınıpdaşlarym. Siziň bilen şol gün 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda dolanaýyň dogulun gününde görüşenimize de 10 ýyl geçipdir. Bugün 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwary. Dolanaýyň dogulun senesi. Ýöne onuň özü bilen aramyzda ýok. Onuň bilen birlikde dürli ýyllarda aramyzdan giden Begmurat, Ýazgul, Nurjahan, Oglbolly, Akbeki, Eýe, Murat, Tylla, Roza dagam ýok. Goý olaryň ruhlary şat bolsun. Ýöne durmuş dowam edip dur edi sınıpdaşlarym. Siz meniň akwalymyň bir parçasy. Bagtly çağılygym, juwan ýaşlygym. Siziň bilen diýdarlaşyp, mektep ýyllarymyzy ýatlap oturmak görnähiri ýakymly. Gelin wagtal görüşüp, diýdarlaşyp duralyň. Çünki ol bagtyar pursatlar sizli gülünür, ýaşaýyşy ruhlandyrýar, ömrümize ömür goşýar.